Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawrar. Bu hepde azatlygyň esas temalar. Şol sany websaýtymyzda iň köp okulan makallar Aşgabatda geçirilen halk maslahaty, ýurtda gazanly diýilen ösüşleriň tekrarlanmagy, girdejileriň görnetiniň artanlygyny aýdyp, Berdimuhammedowyň ilatyň gaz, tok, suw we duz ýeňilliklerini ýatyrmagy barada boldy. Daha soňuzda daşary ýurtlara gidýän we gymmat ulaglar satyn alýan raýatlaryň soraga çekilişi, İstanbulda täze türkmen pasportunyň berilýänligi barada ýaýran bildiriş. 24 sentýarda halk maslahatyna derek geçirilen hökümet maslahaty baradaky maglumatlarymyz hem köp okolanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Türkmenistanyny owa senagat toplumyny özgörtmek teklip edilýär. Eýsem bu özgörüşler ilaty nähil täsir ýetirer atly gepleşik çekýär. Türkmenistanly ýüklü sürüjileri paraxorlugyň özlerini berge batyranlygyny aýdýarlar. Türkmenistan sentýabra geçirilen garaşsyzlyk bayramyna halk watan belen terkerde başçygaryny dolanşyga giren zatly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyzyň başyny Kate Waters biz Türkmenistandan talep edýäris, olary diri orkadyň atly video çekýär. Berdimuhammedow ilatyň girdejileriniň artanlygyny aýdýar atly videomyz hem köp tomoşaçy çekdi. İranly Xaru parada yaragly hüjüm edilişini görkezýän videomyz hem köp görülenleriň bäşligine girdi. Türkmen görnüşleri 38-nji hepde garaşsyzlyk gün dawralaryna görülýän mezur taýýarlyklar diýen atlan çap eden foto sergilerimiz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp gürrüň edilen ýa-ni teswir çeken makalaryň başyny Türkmenistan sentýabra geçirilen garaşsyzlyk bayramyna halk watan belen terkerde başçygaryny dolanşyga girdi. Azatlygyň çörek nowaty baradaky videosundan soň nowaty duran adamlar soraga çekilýär atly habarlarymyz çekýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň gozgaýan meselelerine goşulyp, azat pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanmaga çagyrýarys. Göktepe şäheriniň Günnogor böleginde Aşgabat Türkmenbaşy awtomobil ýolunyň gün ortasyndaky hususy jaýlar ekilýär. Adamlaryň ata-baba ýaşap oturan ýerinden zor bilen göçürilmeginiň esas sebäbi adynyň aýdylmalygyny soran çeşmäniň maglumatyna görä, ýokarky ýol başçynyň ol jaýlar Göktepe mescidiniň görküni gaçyrýar. Ýagny onuň ogadan görünmegine päsgel berýär diýen netije gelmegi bilen bagly. Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen Göktepeli ýaşaýjylar edil häzir bu ýerde otuda golaýjagyň ýykylanlygyny, ýene şonça jaýyň ýykyljakdygyny habar berdiler. Ýoluň ileri tarapyndaky jaýlary Göktepe'niň merkezindäki bağlara çenli ýykjaklar diýip Göktepeli çeşme gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä şondan soň ýoluň gaýra tarapyna demir ýol we Göktepe mescidi galýar. İleri tarapynda bolsa ýykylan jaýlaryň ýerine bir hatar 4-5 sany 4 kat jaý saljaklar. Bu gadar Göktepe'niň günwatar böleginde hem şeýledildi. Ýagny adamlaryň jaýlary ýykylyp ýerine köp gatly jaýlar guruldy diýip azatlygyň söhbetde aýtdy. Mescidin owadan görünmek üçin jaý ýykylan adamlary isbirden, az-käri owalaryndan mellek ýerler ýa-da ýykylan jaýlaryň ýerine 1,5-2 ýyldan taýin boljak jaýlardan kwartira jaý hödürlenýär. Adamlaryň bir topar owadan beriljek mellek ýerini almaga razy boldy. Bir topar dogan garnaşynyň ýanyna ýa oğul gyýrynyň jaýyna göçdi. Hatda iki bölünen maşgalalar hem bar. Maşgala başçysy bir oğlunyň, aýaly we çagalar ikinji oğlunyň jaýyna göçenler de bar diýip azatlygyň habarçysyna gürrüň berdiler. Ýykylan jaýlaryň ýerine gurulan jaýlardan jaý alman owalara göçmäge razy bolanlar täze gurulan kwartiralaryň goşmasy tölegleriniň öýlerini agyr düşjegini aýdýarlar. Ýöne owadan mellek ýerini alan adamlar köpüsiniň maşyny ýa motory bolman soň iş ýerini ýitirmeligi üçin günnelik taksi harajatlaryny galýarlar. Sebäbi şäher bilen owanyň arasynda kadrly awtobus gatnawlary hem ýok diýip gürrüň berdiler. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryny 10 miňlerçe adamyň hususy jaý ýykyldy we emlägini ýitiren adamlaryň köpüsiniň ýitiren emlägine derek dol wakaly degerli kompensasiýa bilen üpjün edilmänligi aýdylýar. Raýatlaryň emlak hukuklarynyň ýygyderli bolmagy sebäpli Türkmenistan şu ýylyň başynda ykdysada zatlyk indeksiniň ýyllyk kasabatyny 180 ýurduň arasynda ýyzdan 12-nji boldy. Hepdäniň zemininiň leýärtiňiz.
Türkmenistanyny soňky 10 ýylda onlarça müň adamyň daşary ýurtlara iş gazanç gözläp çykanyny gaýdylýar. Soňky döwürde ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy bilen ýurtda wezipeli adamlaryň arasynda ýaýran korrupsiýanyň, işini saklamak üçin bermeli paranyň mösörüniň barha ýokarlanmagy, para talaplarynyň ýygzamlaşmagy bilen baglykda işinden çykyp daşary ýurtlara gitjek bolýanlaryň sanynyň has köpelýäni hakynda ýygyderli maglumatlar gelip bolýar. Bu temany Azatlygyň Türkiýede kawarsyz döwlet baýkanyň taýýarlan maglumaty bilen dowam etdirýär. Hopsuzluk sebäpli adynyň efirde agdalmazlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren Lewap welaýatynyň Garawekul we Halaç etraplaryndan bolan käbir harbylar hem mollumlar güzaran ýagdaýlarynyň hasam yaramazlaşmagy üstesine de işleýän ýerinde ýygyderli ýagdaýda berip durmaly paralaryň sebäpli Türkiýe migrantlygy gitmeň ýoluny özleýänleriň köpelýändigini ösürýär. Häzir ýolbaşçylar işinde we wezipesinde galmak üçin para bermeýänleri ýygyderli çalyşyp para horlugyň çarhyny aýlap durlar. Harby işe girjek bolsaň iň azyndan 3-5 miň dollar para bermeli. Soň işiňden aýrylma diýäli ýene şonçarak ýolbaşçylara töläp durmaly. Iň ýokary wezipelisinde çenli hemmeler wezipeden gidýänçe para jemlemeň aladasyna we işinden aýryljagy barada gorkasyna. Olar wezipe gelen mahaly epesli parany ýokardaklara berýärler. Onsoň işden çykan wagty basylmajak bolup ýene ummasyz para berýär. Käbir harbylar ondan mundan kar sorap başlaýarlar. Ýa-da özlerem şol para horluk ulgamyna goşulyp para almagyň uğruna çykýarlar. Dürli sebäpler bilen eskerleriň howsarlaryndan para soralýar. Harbylara berilýän iýmitleriň, eginmaçlaryň, enjamlaryň üstünden para gazanylýar. Ynha şeýlelikde para horluk harbylaryň arasynda ýetjek derejesine ýetdi diýip halaşly harby sözleriniň üstüni şeýle ýetirýär. Häzir ýurtdaky gytçylyk we gymmatçylyk sebäpli parahorluk çarham o diýen şogly aýlananok. Şoň üçin hem döwletde işleýänleriň üstü bilen para ýygnamak üçin olara güýçlü batyş edilýär. İşleýän işiňde bir bahana tapyp aýrylmajak bolsaň bermeljäň bermeli bolarsyň. Bolmasa wezipe garaşy oturan köp diýip haýwat atylýar. Özüm ýaly köp harbynyň käbir parahorlugy çydara ýagdaý galmady. Bergileri ýurdun şertlerine üzmejegimize gözümüz ýetýär. Şoň üçin inni bir ýoluny tapyp Türkiýe işlemäge gidämesek başga çäremiz galmady. Ýöne işini taşlap migrantlyga gitjek bolsaňam ýurtdan çykmak üçin ummasyz para bermeli. Ýöne käbirimiz şoňa da kaýyl bolduk. Häzirki çykkansyz ýagdaýdan niýip ol harbylaryň durmuşy barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Garawekowlan anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren mollumyň aýtmagyna görä, kärdeşleriniň köpü häzir Türkiýe we beýleki ýurtlara eklenç gözlegine gitmegiň uğruna ýurtda arkaýyn ýaşar ýaly bolmady. Mollumlaryň alýan aýly güzaran aýlamagy ýetenok, çärelere we para peşkeşe berilýän mejbury pullardan aýlyň ýartyndan köpüsi gidýär. Häzir tutuş aýlyk eliňe geçse, şoň bilen hem gün güzaran aýlamak mümkin näl. Galanyny özüňiz pikir edip görüň. Türkiýede okap gelip, bu ýerde mollumçylyk edip ýörenleriň arasynda başarsa, işini taşlap, migrant işçi bolmaga razy kärdeşlerimiz bar. Şu wagt Türkmenistandan nädip çykyp Türkiýe we beýleki daşary ýurtlara gidip boljagynyň ýoluny gözleýärler. Umumyň döwlet işgärleri güzaran kynçylygyndan daşary ýurda gitjek bolup otyr. Birde iş tapman ýörenler siz pikir edin. Elinden gelse her kim Türkiýe aşmagyň derdinde. Öz öýündäki hemme zadany satyp üstüne hem karz alyp Türkiýe gidýänler bar diýip Garawekewully mollum özüniň we kärdeşleriniň başyndan geçiren ýagdaýlaryny gurrun berdi. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, Kepdäniň jemini Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Ma'lum bolýar, Türkmenistan ýurt garaşsyzlygynyň gününi 1-nji gedek 27 sentýabrda bellädi. Bu bayramçylyk şu wagtda çenli 27 oktýabrda bellenilipdi. Eýsem Türkmenistanlylar bu seni ýetgetmesi bilen näme gazandylar ýa näme ýitirdiler? Biz Amanmurat Bugaýewden şu soramazynyň odaly Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň näme üçin 27 oktýabrda bellenilip gelinenligini soramak makullyk sebäbi ýaşlaryň köpüsi bu arada hem ýeterlik maglumatlarynyň ýokdugyny aýdýarlar. Amanmurat dogrudan näme üçin 27 oktýabra Türkmenistanlylar taryhy hökmüne şunça ýyllap hormat goýdular? Muň sebäbi näme? Bunun arasında juda uly sebäp, bu sebäbi 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy döredildi. Şunun bir aýratyn nyktamak gerek, Türkmenistan esleriniň döredilmegi bolşewiklaryň islegi bilen amal edilen siýasat
çäre dälli. 1917-nji ýylyň oktýabrynda döwlet başyna gelen bolşewikler öňkü paça Russiýasynyň territorial bütünlüğini saklamak öz borçlary hasaplaýardylar. Göni döwlet modeli üstünde bolan uly dawalar edýärdi. Meselem Lenin hem-de onu gollayan Trotsky öňkü döwlet modelini saklamagyň tarapdardylar. Ýani uly imperiýanyň milli alamatlary boýunça bölünmegine, olaryň meýletine esasda bir döwlete birleşmegine olar garşy çykýardylar. Şu döwürde milli mesele boýunça halk kamsary bolup işlen Iosif Stalin o teklibiň tarapdary däl, ol meýletin saýugy soňra ester diýip atlandyryljak döwlet guruluş modelini öňe sürýärdi. Ýöne her näçe bolsa 1922-nji ýylyň 30-njy dekabryny iki tarap üçin ortalyk döwlet guruluş modeli kabul edildi, ýani ester döredildi. Ester döredilende onuň düzümine Russiýa Federatsiýasy, Ukraina esteri, Belarus esteri hem-de Demirgalyk Kawkaz Federativ Sosialistik Respublikasy girýärdi. Meselem öňkü Türkistan guberniýasy, ýani Orta Aziýa Russiýa Federasiýasynyň düzümindäki Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasy 1924-de Leniniň aradan çykmagy Stalin'e we onuň tarapdarlaryna öňe süren tekliplerini döwlet guruluş modelini durmuşa geçirmäge mümkinçilik berdi. 1924-nji ýylyň 10-njy iýununda bütün Russiýa Kommunistik Bolşewikler Partiýasynyň syýasy bürosy Orta Aziýa respublikalarynyň, Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasynyň, Bukhara Halk Respublikasynyň, Xarezm Halk Respublikasynyň milli bölünüşi hakynda karar kabul etdi. Öňe sürülen esasy mesele, ýani Özbegistan Federativ Respublikasyny döretmek hakyndaky teklip gollaw tapmady. Türkistan Awtonom Respublikasynyň ýerine ýetirji Isbalnitel Komitetiniň adatdan naşar 3-nji sessiýasynda Sowetleriň bütün Xarezm 5-nji urultaýyna, Sowetleriň bütün Bukhara 5-nji urultaýyna Türkmenistan esterini hem-de Özbegistan esterini döretmek hakynda karar kabul edildi. 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Esterin merkezi ýerine ýetirji komiteti ol tiýatlandyrdy. İkinci sessiýasy Türkmenistan esterini we Özbegistan esterini döretmek hakyndaky karar kabul etdi hem-de olary esteriň düzümine girdi. Amanrat ondan sonra 27-nji oktýabr Türkmenistanyň öz başlyk döwlet bolmagynyň ikrar edilenini, ýagny Özbegistanyň bir awtonom bölegi bolup galmakdan halas bolanyny şeýle bolup çykýar, şeýlemi? Katı doğru ýokşun sebäbi şol öňkü teklip, meselem şu Demirgaly Kawkazda käl edip şu Orta Aziýa Özbegistan Federativ Respublikasyny nöretjekdiler. Amanrat şu Türkmenistan öz başlyk döwlet hökmüne ikrar edilenini oň territoriýasyna nireler giredildi? Bu nähili boldy? Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy döredilende onuň düzümine öňkü Zakaspi oblasty, ol soňra Türkmen oblastam diýilýärdi. Bukhara Halk Respublikasynyň we Xarezm Halk Respublikasynyň Türkmenler ýaşaýan raýonlary hem-de oblastlarym Türkmenistana girdi. Täze döredilen Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň tutýan meýdany 488.000 kvadrat kilometr meýdanyny, ýyla sany 1.007.000 adamdy. Şol ýylatyň 72,9% türkmenlerdi. Olar şu döwürde Esteriň territoriýasynda ýaşaýan türkmenleriň 94,2%-ni düzýärdi. Indi Özbegistanam bir ýerde şol esasy respublika hökmünde bolan Federativ Respublika diýmeselerim Karagalpakistan Awtonom Sowet Respublikasyny, Kırgızistan Awtonom Sowet Respublikasyny hem-de Täjikistan Awtonom Sowet Respublikasyny bir wada Özbegistanyň düzümine girdiler. Indi ýöne şu ýerde bellemeli zat 1929-njy ýyla çelli esteriň düzümine jem 6 döwlet bar. Şu 6 ýylyň Türkmenistan esteri soň 1929-1940-njy ýyllar aralygynda beýlek respublikalaryň döredilip, taýyz respublikalaryň sany 15 etdi. Amanrat bagyşla şu ýerde bir sora göreýin, şu Türkmenistanyň Kırgızstan ýa
Täjikistan ýaly Özbegistanyň hatarına galman öz başdak döwlet bolmagyna şol orada türkmen siýasatçylary nähili rol oýnady. Gysgaça ikagada düşünürsiň. Bular juda aýgytlaýjy rol oynadylar. Alaytada bir ýerde Gaýgysyz Atabaýewiň hem-de Nedirway Aýtakowyň oynan rollaryny amal eden işlerini hökman aýtdylar. Bular eýýän barpga 1923-nji ýylda Bukhara Halk Respublikasynyň düzümine Türkmen oblastyny döretdiler. Şo döwürdäki Bukhara Halk Respublikasynyň ýol başçylarynyň kämil isleýän bolmasy. Ondan Harem Halk Respublikasynyň düzümine de Türkmen oblastyny döredip, şolaryň atlaryny Türkmen oblastları diýip atlandyrdylar. O ýerde şo döredilen oblastlara ýol başçylarym türkmenlerin özleri ýol başçylyk edýär. Şol respublika düzümindäki ýerde ýene bir zady aýtmak gerek, bu türkmeniň bagytynyň çykandy. O Gaýgysyz Atabaýew 22-nji ýylda basmaçylara arka durarlykda aýplanyp ýönelýärliğiniň teklibi bilen on Moskwa işaryp şo döwürde 1922-23-nji ýyllarda Stalin bilen bile işleşen adam Gaýgysyz Atabaýew şol milli mesele boýunça Ester halk kantarlygyna işleyen adam şol üçin Türkmenistanyň öz başlyk respublika bolmagyny men edil elimde anyk taryh tutarıp göküni Gaýgysyz Atabaýewiň Stalin bilen gönnün gepleşige giýrelligine bolýan ananasym gelýär. Ýoksa bolmasa başda ýanky diýen Özbekistan Federativ Respublika bolmaly. Amman badyn şu garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistanyň başda respublika hökmüne ikrar edilen senesi bu meselede öz roluny oýnan adamlar barada näme üçin täze maglumatlar çap edilmedi? Siz şunun sebäbini nämede görýärsiňiz? Şun sebäbi bir Türkmenistanyň bir ýaranjylyk bilen keselleri. Şu ester dowam edýän bolsa eýýän 1985-nji ýylda döwlet başyna gelen Niýaz eýýän ester döwründäki mümkinçiliklerden peýdalanyp öz ýaranjylar toporuny öretdi. Men üstünden geldim goşun şunam gurrun bereýin. Garaşdy Türkmenistan döremeğinde adamlaryň da uly hyzmaty bar, ýöne beýler uly taryhym ýok. Şunam aýdy. Türkmenistanyň son garaşdyrlygy Türkmen maşin guran beýik binasy däl ol. Bir müň aňyrsynda da ýene de şu Ester konstitusiýasy bar. Ester konstitusiýasy 1922-nji ýylda ilkinji kabul edildi. Oňa telim gerek düzüşler girdildi. Ýöne Ester'iň düzümindäki saýuz respublikalaryň meýletin saýuzly ýagny birleşikdigi olaryň islen wagty konstitusiýal aýaklykda Ester'iň düzümünden erkin çykyp bilýärligi hakyndaky madde üýtgemedi. Şol näse konstitusiýa düzüşýärdi. Sedine Türkmenistanyň garaşdyrlygy urundaky ýoluny esasy rol oýnanşy ilkinji 1922-nji ýylda kabul edilen Ester konstitusiýasyny Aman gepin gerdesine Türkmenistanyň garaşsyz bolsun. Bu garaşsyzlykda şol wagt ýol başçylaryň oýnan roluny hem aýdyňlaşdyryp geçdiňiz. Başdyra 1985-de Gorbaçowyň döwlet başyna gelmegi bilen Ester döwleti araňaty uğrady. 1990-njy ýylda eýýän Pribaltika respublikalary Esteriň düzümünden çykdy. Iň soňky çykalgy Esteriň düzümüne galan 12 respublikanyň arasynda täze şertnama baglaşylmaly. Şol täze şertnamada respublikalara giň uly syýasy, iqtisady erkinlik berýän şertnama bolmaly. Şoňa kol çekiljek günem bellidi. 1991-nji ýylyň 20-nji awgustynda Moskwanyň eteginde şol şertnama Esteriň düzümüne galan 12 respublikanyň ýol başçylary kol çekmeli. Ine şol kol çekişlik başa bardyrmaly üçin kommunistler iň soňky synanyşy etdi. 1991-iň 19-njy 21-nji awgust aralygynda Esterde GKÇP Puç ýagny wagtlaryň döwlet agdarlyşy boldy. Puçyň ýatyrylan unyň ertesi eýýän 20-nji awgustdan başlap Ester darga uğrady. 20-nji awgustda Ukraina Esteriň düzümünden çykdy. 31-nji awgustda 1-nji sentýabrda Kırgızistan Esteriň düzümünden çykdy. Türkmenistanyň şol wagtky ýol başçylary bolup geçýän wakalary bollugyndan harkdan gillep erjellik bilen dymýadylar. Ahyrdan Esteriň dargajagyny dolu göz ýetirildi. Sebäbi 1990-dan soňra Esteriň düzümüne galan respublikalaryň ählisi Türkmenistanyň galan öz garaşsyzlygyny eglan etdi. Esteriň düzümünden çykmaga ol iň soňky çykalga ondan başga çykalga ýok diýen adamlar şonu ýafa
sözü geçen hem de akıl huş yerine adamlar niyası biradırdılar şol. Döwletiň döredilen senesini üýtgetmäli, sebäbi bir deňli derejeli özbaşda Türkmen döwleti 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryna döredildi diýip şunu sene niyası ırdylar. Aman radın şu senäni üýtgetmek bilen Türkmenistan näme mutlu ýa-da näme ýitirdi gysgaça. Türkmenistan juda uluzat ýitirdi. Sebäbi istenlik sene onu da garaşsyzlyk senesi. Bir elle girmesiz mukaddes zat. Indi men bunu anyk tutarga ýok bolin. İýlisinde gurulňlar da häzir şoň 27-nji sentýabra geçirilmeginiň aňarsynda Aşgabatda ýapyk binalarda Aziya sport oýunlary geçirildi. Ine şoň ýapylan senesini Türkmenistanyň garaşsyzlyk senesi ýalar bu zatlar men bilemok bir loka mantyga näme tygdyrýarlar. Hatda şol konstitusiýon sesiýanyň nowatdan naşar sesiýanyň kabul eden konstitusiýon kanunyny ýatyrmak hakynda da hiç bir resmi dokument ýok. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýewiň Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň üýtgedilmegi baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, bu meseleler barada sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Hepdäniň zemini owgan neptermedi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň duýulýaşyr goňşuluk Owganstanyň hususan ýurdun demirgadygyna howpsuzlyk ýagdaýlary barha sylsyrymlaşýany meňdýär. Adatlygyň kabulla kawarsyz Şaýmerdan Ulumradynyň ýurdun demirgadygynaky ýagdaýlary barada soňky maglumatlaryny dinläliň. Demirgadyk Owganstanyň Faryab welaýatynyň Şirintegap adly etrafynda 7 çaga bomba partlamasynda öldü. 5 çaga yaralandy. Yaralananlaryň hem 3-üniň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy aýdylýar. Waka Talibanlaryň ýeçiligindäki sebäpde anny güni ýüz beripdir. Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň gitdigiçe yaramazlaşýandygyny yerli geňeşiň deputatlary aýdýarlar. Belli bolşaly şaý ýollara da jeňçiler ýeçilik edýär. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agdasy deputat Ak Muhammed Nuriň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, etraplaryň hemmesinde howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Döwlet resmiýetleri hem ýagdaýyň agyrdygynyň hawatyrlanýar. Asude ilatyň hem uruşdan köp ziýan çekýändigini deputat aýtdy. Baýsardan tutup ta Şirintegap Döwletabad etraflaryna gelinçäňiz, şeýerleriň her gaýsynda günde insanlar ölüyor, insanlar yaralanıyor. Halkın sermayesi diyeler zaýalanyp ortadan gidip barýar. Mana şu zatlar halkam gynandyrýar, hökümetin resmiýetleri bar, welaýat başlygynda olar hem halka näme diýjegini bilenýok. Bizler diýor, tedbirlerimizi, çarelerimizi görýär diýor. Gowlaşarym kadym umidler berýär, amma görýär, bakýar, henüz bir netije bermändir. Faryab welaýatynyň 4 etrafynda, ýagny Anhoy, Hançarbag, Gorgon we Garamgol etraflarynda öň howpsuzlyk şertleri birneme gadylydy. Ýöne soňky günlerde bu etraflarda da jeňçiler ýerleşipdir. Özara dawalarynyň çözgüdi üçin hem halkyň Talibana ýüz tutýandygyny deputat ma'lum etdi. Garamgoluň obalarynda bar, Garamgoluň hakimligi diýenimizde diňe şol umumy şaýaly ýaky ýerde ýerleşen hakimlik bar. Diňe şöýere hökümetiň elinde, ondan soň başga obalary bar, hemmesinde olar bar. Ondan soň Garamgol bilen Gorgon araçagy bar. Taliban gize tarapyndan gelip olar, hatda şol halkyň bäzi kynçylyklary bolsa şunu çözmäne olar ýardamlaşyp otýar ýa hatda hökümetden arz eden adamyň şeýle amala aşmasa olara barýar. Olar çözüp otýar. Mana şu aralaşan Faryab welaýatynyň territoriýasynda Akkene bender hem ýerleşýär. Awganistana daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň 40% togalaýynyň Akkene bender arkaly gelýändigini resmiýetler aýdýarlar. Anhoy etrabyna jeňçiler hüjum etse, onda onuň Akkene benderine hem ziýanynyň ýetjekdigini deputat Ak Muhammed Nuri belledi. Anhoy etraflygyna, Anhoy hakimligine bular eger sahal ýörüş etse, sahalça hareket etse, onda şol benderi yani iqtisadi taýdanam bize köp uly zarar ýetişir. Gaty kokdy sermayesini hatda nira geljegini bilmän. Şöyle ýagdaýlar boldy. Eger şertler şöyle dowam etse, böyle howplar garaşýar. Faryab welaýatynyň 9 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň Awganistan tarapyna jeňçileriň ýeçilge diýandygyny bilermenler aýdýarlar.
Anhoy, Xançarbağı, Gorgan we Garamgol etraplarynyň hem serhat ýakada ýerleşýändigini deputat Ak Muhammed Nuri bildirdi. Mana şu ýakynda Hamab etrafy Talibanyň eline geçdi. Baradeke diýen bir ýeri bar, ýani şol aýtýan serhatyňyza ýakyn. Bul Antkoy hakimligi bar ýa Gorgan hakimligi bar. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan taýýarlan we alyp baran Ýowşan Nurwan. Gepleşigimiziň däniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.